Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tehadu tahabbu diye. Ey ummatım birbirinize hediye verişin, muhabbetiniz artar deyiptir. Biz Türkmenlerin arasında şu hadisten iktibas edip 10 günne sogaplılydyk da Qurbanlıktan 3 güne önce 7-nji gün, 8-nji gün, 9-nji gün kokun paýlamagy durýaly. Mahsus ýygy gün Qurbanlıktan önce 3 günläp biri-birine kokun paýlamaly. Qurbanlykda da paýlajaklar bir zat ýaga daglap öý-öý berýäler. 2 dänemeden çürem deslap qısa Qurbanlyk talaýagyň taýir kan aýtýa jaize güni, bahşeş umumy güni, afu güni, ganimet bolsa günen geçilmeli güni. Qurbanlyk gelmäke bir bişirip bir zat iý bereýin hemsabe hemsaýa öý-öý iý bereýin taýinki bir wagt biri-birimize kine kuduret galan bolagamasyn. Ya tarap menden narahat bolan bolagamasyn. Oham Qurbanlyk gelse sen qaýgysyja biri-biriň men kepleşip gedibermeli bolýan. Şol lemeden çirim Qurbanlyk gelende qaýgysy biri-birimize aýlanar ýanyk. Qurban aýdyň mübarek bolsun, innikillere saglyk bilen ýetersin. İçeriň bilen Hudaý bolmaklyk bilen, agzybirlik bilen, ýurt paratlyk bilen qaýgysız barıp dua edip öwül geler ýanyk. Sen oňa barıp o saňa geler ýaly Qurbanlykdan 3 gün önçäkden başlapdyrlar. Birde şon 10 günüň içi sadaka berseň sowap eken, oň içine de sen girýäňda. Bula Qurbanlyk gelmäke, Qurbanlykdan 3 gün önçäk bolýan zatlardan